Hemmeler salam dostlar. İrtron işinden diýiner diýip abiýetden soň 2 dene oglanlar bilen durduk. O toýu zowrakda. Şoňşy kakajana saçymyzlar çyk sag bol kakajan. Bärdinli geldik toýa Bagt ýol toý mekanynyň uluzaly Aşyr Tejenow. Toýa taýýar biz şeýdibem toýa ýuwaşdan sadan oglanymdan başlaýas. Ýaşlar geldi, owadan tanşygylar bilen ýaşlar garşarlyk, pelwana, aýna gelince toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun sanjarjan. Bagtly bolun diýäse owadan toýa başlaýar. Toy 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 bolsun. Toyda aydın sağ olsun. Hani eller oynasın. Soň bärdine sanjarjan dostlar tansa çykdy, ýuwaşdan toýga wurdy. Dostlar tomaş edin. Indi bärde aýna gelince toý serpaýlaryny ýapýar. Aýna gelince toý irräkden serpaý ýapan soň toý kaçkylyp başlarsa indi teres. Ay soň bärde sadanam Arslanjan gitarist ýuwaşdan owadan gitara sadlaryna başlaýar. Şeýdibem owadan toý dowam etdi dostlar. Gara sadana toparlanan bilen Bagt ýol toý mekanyna hyzmat etdik. Ýene toýlarda görüşýänçe köp sag bolun.